Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimiň ýyl ýurt bähbitli işlerini rowaşyk ardy ödüp halipalar ýol bilen atly söhbetli konsertimizi başlaýar. Biz şu Daşawy welaýatynyň bagşy Owans Attaýew sagyrdyk. Oňa hadanlarlyk edýärler. Duta Dowpa Nur Muhammed gyzykdy, begenç anlaý. Sudiýamyza hoş gördük. Ene Owans bagşylyk ýoluna ilkinji başlaýsyňyz, halipalar görmek nähip etdi. Şu ustaatlaryň elinden ilkinji tälimleňiz wadyr ogluluk döwründe. Şolar dogrusyny gurrun berdiňiz. Aýdym sunuwatyna her bagşy köpsüne söhbetdeş bolamazda da köpsüler aýdy ýaşlyk döwründe entek okuwçy döwründe şu aýdym sal imrindirýär öýdüne. Menem özüm okuwçy döwrümde öz kakym dutar sagyranyň gyjak sagyranyň baş çykyp hem aýdym aýdýar. Şon men ilkinji tapaklar kakymdan aldym dutar öwrenmägi aýdym aýtmaň inçe sırlaryny. Soňradan näme okuwda okap beren wagtymda 3-nji sinipdakam etrap möşberini geçirýän şol wagtlar bayramçylykda bäsleşdirip wagdy. Şoňa ilki gezek şol saatna deňmez diýen kakym oradan aýdym bilen gatnaşdym. Soňra biziň goňşy owamyzda Sar Nurit diýen bir sazanda adam bardy. Ol öz döwründe Tuğur Berniýazowdan bir näçe hawa tälim alypdyr şonu bir näçe halk salaryny öwrenenken. Şol sar sazana diýerdiler. Şol sar sazana gatnap saat çalmagam inçe tilsimde öwrendim. Soňra 90-njy ýyllarda Türkmenistan halk başçysy tüýli 30 we bir toý märekede sataşmak meýser etdi. Şonu ondan öňem öýde şol tüýli agan toýlarda aýdan magnit bilen tel ýazgylary bardy. Şonu diňläp şoň aýdymlaryndan köpsini öwrenýärdim da. Şoňa bir toýda sataşyp, awel kakym şol tüýli 30-yň ýanyna eltdi. Näşünýalyk halipa sizin ýoluňyzdan şol oglum şunýalyk howat edýär aýtmagy. Sizin ýoluňdan aýda-aýda şunu şagirt alaýsaňyz diýip şol wagtlardan tüýli 30 we şagirt durdum. Owans halipalar ýol bilen atly söhbetli konsertimizi haýhaýdym bilen başlap berjek. Men häzir Türkmenistan halk başçysy tüýli 30-yň ýerine getiren aýrylyp diýen aýdym bilen başlap berýär. Bolur. Yohradan hicrını köydüm, yar senden ayrılıp, çün bolup didelerim gıryan senden ayrılıp, bozulup köngülüm veyran senden ayrılıp, akmışım derya bilen ferman senden ayrılıp. Öttü menden döwleti döwranı senden aýrylyp. Gel gadap kılay bir rahim kıl mirvanyma sen meniň janym alýaýy jan ber aramy jan sen meniň kadry wer bagyra serwurwanyma sen meniň Kadri vel bir peri veşgül sanım o senin Öttü menden devleti devranı senin ayrılığın Nämükü hicranların bağrımga bir yandır bugün Ayrılık ahir zamandır o hicrandır bugün Eyenim aviqa taşıra içgenim kandır bu tiriklikten bana ölmeklik asandır bugün Öttü menden devleti devranı senden ayrılıyım Tahir aylar eğil yohradan sormağı vermede halımı Senden başka yok kim bilir baştan ötün o halımı Neyleyin kahva pelev keçeylep okbalımı
Keşke görsem gül yüzün kalsam tasaddum alimi. Öttü menden devleti devranı senden ayrılıp. Vah vah hey ayrılım. Öttü menden devleti devranı senden ayrılıp. Gonşu asat hawol şu halipaň bir ilkinji duşoňda beren wesiýetleri. Buruňy dowam etsek. Hawa tüýli otuz bilen ilkinji duşanda şonda şol ýaňam diýişim ýalyk toýda duşmak meser etdi. Şoňa toýdan soň şol mehman zaýyna barıp şoňla bile oturup söhbet edip, "Hani oglum eliňe al dutary bir onu bilen aýdymlaryň bolsa aýtyp ber" diýip, şol wagt elime dutary alyp öwrenen aýdymlaryndan aýtyp berdim. Soňra öýdi eline alyp, ene tuweleme şähertjany şeýdip, şol aýdymda şu ýerine şeýtseň şeýle bolar. Hawa elin gowakany ýürekany hawa şähertligi alaýyn diýip, şeýdip halipa bilen halipa şähert durmak meser etdi. Soňra bir näçe toýlaryna ýany tirkeşip toýlarda tüýli halipa toýlar sowan wagtynda bile gitmek, hawa şol halipaň toý sowuşuny, toýda öňe alyp barşyny, aýdyan desanlaryny dinlemek meser etdi. Şonda da bir näçe aýdymlary, desanlary, tirme aýdymlary tüýli halipadan bir näçesini öwrendim. Gonşu asy şol halipa bilen tirkeşip şol ýyny öwrenip görenýärda. Şonu bir öýüň çöläp bir höwet eden aýdymlaň madyra bir halipaň aýdandy. Bir şol aýdym, aýda menen bir baş bolup diýip. Inem bir öwrenip aýdyp berenmorsaň şol aýdymmy? Şonu aýdyp bersen. O şol döwürde tüýli halipaň esas bir jödüp aýdan aýdymlaryň biri Sergezan men diýen aýdym aýtyp berýän. Bolur. Wagt menden habar sorsaň ey. Ay bir ýar üçin servezlan men, ay servezlan men ey. Täski ýardan habar sorsaň ey. Şol ýar üçin ey servezlan men. Hargardı soldu gül yüzüme, lafra döndü aydan sözüm gel, gel sözüm gel. Tahir gidip kaldım özüm gel özüm ey, şol yar içine sergen lahan ben. Hay bağrım yaktım, veyran boldu, täze tağdım. Uykudan oýganman bagtym, ol ýar üçin sergezandan gelewi. Ha geldi ayrılık leşkeli, men neylerim simuderi gel, ay simuderi gelewi. Yâre gönderdim gövheri gel gövheri gel, şol yar içine sergezan ben. Aymet mäňler geley, gel dören gel. İzleýär men ehwey tahirzany, ay tahirzany geley. Ay neylerim ýagty jahany gel jahany gel. Şol ýar içine sergen jahanyň.
Şol yar üçün sergezlarmın, didar üçün sergezlarmın, ol yar üçün geley. Hadi hey, hadi hey. Şol yar için sergezlanmen, sergezlanmen, ol yar için ey sergezlan, ey abeley yar. Gonşu sağ ol. Aydım saat oğur oyuncu alan bilimim mam. Şol doğrultunda gurrun devam etsek. 1996 ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna girip, şoň bagçylyk hünär boýunça okumak meýser etdi. Şol döwürde Türkmenistanyň halk bagçylary Uran Petewlet Nazarow, Nuriyady Bayramow, Akmurat Sarif, Ýolaman Nurymov, Türkmenistan atlan artisti Anasat Anmuratowdan şolar halipalardan tälim almak, şolaryň çalýan sazlaryny, aýdymlaryny dinläp, şol ýollarlaryň tanışmak meýser etdi da. Ondan başga da şu ýurdumyň ähli künjegininden gelen her vilayatdan gelen talip deňduşlarymyz bilen şolaryň aýdymlaryny pikir alşyp bir-birimize dinläp, ene şol aýdymlar şeýle aňarsy türkmen halk aýdym sazynyň aňarsy köklü bir da. Şolunun gaýdyan käbir meňzes aýdymlar, şol aýdymlar şu köň biziň ýolumyzda şeýlere gaýdylýar. Ana mysal üçin salar saryk ýol şeýler ýan ekeni, damana ýoluna, ahal ýoluna şeýler ýan ekeni o diýip şonu özümüz bilmäge, gözümüz açmaga şol konserwatoriýa ulukon sunugat mektebi bolup durtda. Ene talip döwründe bir öwrenen aýdymlaryň bar. Ende bir ödeň duşlaňam bar. O şol aýdym aýda aýdan diýip bir höwes bildiren aýdymlary bardyr şowa. Şolaň birini aýdyp berseň. Dogry ýa şol tarih bölümimizde biz Türkmenistanyň halk bagçy Magtumly Garlyýewiň ýazgy lentelerinden şol ürjedip öwrünerdik, dinlerdik. Şol halipalardan hem bilmeýärimizi sorardyk şu sazyň nähil diýip. Inde şol wagtlarda şol Magtumly Garlyýewiň aýdym ýolundan hem aýdymlar öwrenmek meýser et. Özü öwren aýdymlaryna birini aýdyp berýän näder. Haýdy aýdyp berse. Dağlara diýen halk aýdym aýdyp berýär. Bolu. Hadihi ve evrem dülhüvelerden yol yasam. Yadihi ve aman yol yasam. Aşer edeyim nece dağları dağları. Ay cebbece uşengey ve bedev adladım, sapar edeyim sağ bilen solları, sollara. Yine coşu geldi dağların gari, kemali yetenler almasın en avli. Ay kıdıl başımı yaş bağlasıydım tari, atardına aleledim dağları, dağlara. Çapar dedim belen dağı uşu deyip, yıkıp kalalarını kendin boşu deyip.
Yari ve bağlarını devanla yaşadım. Barsan devran etti digil dağları dağları dağları. Hey hey dağları hey hey dağları dağları. Hey devlet yarı ansa devranlar sürdüm. Dünyada yansıyla geldim de gördüm de gördüm de gördüm de gördüm. Hey yolunda oturdum kervanın urduma barsan devran etti seni hey dağlar hey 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 dağlar hey dağlar hey gelsene salsene hey dağlar way hey ha ha oh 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 hey Şarihi ve barsan devran etti digil dağları yar dağları vakt dağları gel dağlara barsan devran etti digil dağları sandım ey sandım ey On suaqsa tawal destançylyk ýoluny bir başlaryň bir özüniň bir gow görýän destarlar bar, bir halifalardan urunan destarlar bar. Esasan bir halkyň görýän destarlar ammada. Şu halka baranda haýs destan diýilende bir köplünç büýürleýän destarlar bolýar da, şo bir uly destanyň bir şahasyndan aýdyp berdiňler. Indi haýs destarlar bilýän. O şu bir destandan bir parça aýdyp berdiň. Men ýa-da belleşim ýaly Halipam Türkmenistan halk başçy tüýül otuwdan Göreğli Şadestanyň belirgen harmada şahalaryny şeýle hem Türkmen halk destanlaryny suýurlukka hemra şahsyny marik destanlaryny öwrenip şonu häzir ýurdumyzda geçirilýän toý bayramlarda halkyň arasynda toýlarda ýerine ýetirip ýörün. Häzir gepleşiginde şu ýöründe men şahsyny marik destanyndan bir parça aýdyp berýän. Bolap. Al hayır ýasy. Habar kimden alan Akçagil bilen Garipcandan. Akçagil Garipcany ýa-da Şamastyrwan ýurdundan barıp padşahyny jogap alyp Garipcany alyp gaýdy berdi. Şol gelişlerini emma bir ýerde demdinjal ötöldiýip bir soğuldular. Şol wagtda Akçagil aýtdy, "Gelsi şol ýerde. Garipcan şu şahsynym gydy wapalymka wapaldalymka. Gel şuna bir gowutalar aýtsyň synap göreýin" diýdi. Akçagil Garipcana garap her hili söýgü muhabbetli sözleri aýdy berdi. Şu ýerde Garipcan öýkelap, "Evet Akçagil, meni senem jan çağırıp otur. Hen şahsynym ýaryn göresi geldi. Getirdi baje diýip, senin bar gaýygy aladan öldüň ekeniň. Goý men sen bilen ýoldaş bolmaýan. Indi şundan ýygyma gaýtjak diýip öýkelap ýygyna urup gaýdy berdi. Görsen ama garip ýitip barýa gözünden Akçagilniň. Akçagil derrew ýurup baryp garybyň synyna çalp tutup, "Evet Garipcan, sen senem gydy wapala ekeniň, men sen synajak bolup gördüm" diýip, "Gel Garipcan gaýtyraýmyn, öýüňe delil eýleme. Meniň bu degişme sözümni senemden güder eýleme" diýip bir namaýdar boldy. Gör bak näme diýerkä.
garip can gaydırayının özüne delil eyleme. Ey benim bu değişme sözümü ay senemden güzel eylemeyi. Gitme doğru yoldan derim. Ay bu şeytan sözüne uyuyup ay gel he uyuyup gel uyuyup gel he uyuyup. Ay Akçay'ın sözünü alıvey senemden güzel eylemey. Hay gel önendireyim özümü, hakka da kılgay yüzümü. Hay gel yüzümü, gel yüzümü, gel yüzümü. Hay benim bu devişme sözüme, asla bana var oylamayı. Ay günne haldir yandı canım, ay pehle gözlü istihanım, ey vay ey hay hay. Ha. Ay şeker senimin haline önküden beter eyleme. Hay şikayetli senimin haline önküden beter. Ha eyleme vahay. Al ver. Karanlıktım hem topunum tadıman için ağlarman. Kezevelim yalan sağım ey, öz yanım için ey ağlarım hey. Selvin yav için ağlarım ey, öz yanım için ey. On şu asla ol, halifalar yolu bilen atı söhbet konsertimiz hayhaydım bilen cemlep berjek. Men şu gepleşigimizi geler salana diyen halk aydım bilen jemlep berýän. Bolun.
gelir sallana sallana gider. Aşığının göğünün albana gelir sallana sallana. Leyli bir güldür bir gülsa ol bir yoktur senin şey. Toması eylanır varsa gelir sallana sallana ah Leyliye gel Leyliye. Ay iki peri hemdim olayım, iki peri hemdim olup birbirinden rızkı alayım. Kıya bakıp golün salıp yar yar gelir sallana sallana. Ah Leyle ho ha. Ah yar garip bir kulun adına hak getirsin muradına. Dönmen ayrılık odunu ey gelir sallana sallana. Ah Leylim hey Leyle hey Leyle ah Leylim hey Leylo Leyli. Ah Leyli hey Leyli hey Leyli. On suaksy aýdyp beren aýdymlaryň üçin, beren gurulmagyň üçin sag bol, seň bagtly ýaňlanmagyny ardy edýär. Sağ olun. Şunun bilen halipalar ýoly bilen atdy söhbetli konsertimizi geçer gutarýardy. Hoş, sag bolun.